her gün yerden oyarsaň daňa tanna. Ema bilen saçlam sypasa elin. İşe giyjak arjak bolsam haçanna, boyunbagym daksaň boynuma menen. Şonna saňa söýgüm artýandyr gülüm. Käte jinjel ýüze çyksa arada. Ay bilýäňi, ownuk zatlar barada. Eýerip mukaddes nikah kadada, bilseň maşgalada zenanlyk ýeriň. Şonna saňa söýgüm artýandyr gülüm. Gaşyň çıtylmasa mehman gelenine, gallarsan hormatyn äriň belende, soňam ejem jany ejeň deňinne, deňäp hyzmatynyň goýmasaň kemin. Şonna saňa söýgüm artýandyr gülüm. Ýaşap ýörseň ykbaldyr min hileli, her niçigem bolsa şükür diýmeli. Birden gaty çörek bolsak iýmeli, almasaň uludan ahmyrly demin. Şonna saňa söýgüm artýandyr gülüm.